Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Geçenki jelesede, tefsir jelesede Är-heleýiň arasyndaky bolmaly ýagdaýlardan bir mudar gürrüň açdyk bilýäň. Oň gerekli bildim, ýene bir seri mowzular bar şo ugurda. Her gaýsymyz şony bir şoň hakynda ylymymyz bolmaly, bilimimiz bolmaly. Duýgymyz dogrulanmaly. Gynansakda şu wagt öz zamamyzda talak beter käneligli. Ýani owal türkmen il arasynda talak diýilýän kelemäň özi höwürem bir ýokuş görülýär. Gyn, beter gyndy ýani talak bolsun biri. Bir obada birini tapmak gyndy. Emma indi gynansak-da beter käneligini. Şoň arasynda bir sürü mesailler bar, bilýäňmi? Bir sürü muretler bar, bir sürü ýagdaýlar bar. Şolary düşünmesizlikden bolýar. Awal başdan-a erkek adam, erkek adam bolup özüniň görelde bolmaklygy gerek, olgu bolmaklygy gerek. Bir adam öz öýünde patyşa. Wagty patyşa patyşalygyny etmese, patyşalyk hökmünde etmese, patyşalyk mähebbetini etmese, patyşalyk syýasaty bolmasa, dige wezirden sen hantamaň bolmadyň ki hyýanat edermi ýa etmezmi? Sen bolmany erk adam öýde patyşa. Zenan oglanşak deseň, wezir-ow, oglanşak diýseň şuňa gapdalynda bar. Onuň üçin erkek adam başda görelde bolmakda gerek özüniň, olgu bolmaly. Indi wagty bir däne zenana aňyrdan gelipdir, enesinden aýrylypdyr, atasyndan aýrylypdyr, doganyndan aýrylypdyr. Hawwany saňa beripdir. Indi şol seni bir sen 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 şoň adamsy da, ol hemme kişi özi saňa gelipdir. Şonda şo senden bir has bir ahlak hantama, has gaýrat hantama, has edermenlik hantama, has adamçylyk hantama, has sözünde durmak hantama şo senden. Erkegim diýýär daha. Onuň şada başda şyňa gaýym bolmaly. Bir wagty bir adam o da bir şo ýaradan Hudaý bar. Allah Celle Celaluhu bir adam şo Hudaýy dogrudyp bilmese, mutmeýin bol. Hiç wagtda Hudaýyň bendelerini dogrudyp başarmaz. Bir Hudaý ki bizi ýaradypdyr. Hemme zatda şoň elinde. Hemme zatda şol edip dur. Biz fakat mesref könende. Ygtyýar beripdir nirä gitjek? Öz eliň öz ýakaň. Şo bir Hudaýy ki bizi ýaradypdyr, şo bir Hudaýy dogurdyrmaýan adam hiç wagtda töweregindäkileri dogurdyryp başarmaz ýa. Onsoň biz öýde erkek adam bolup, wagty Hudaýdan agzaýas, pygamberden agzaýas, şerigatdan agzaýas, özümiz namaza gaýym bolmasak, ertir namaza erkek adam ýatyp galsa. Mesjide çagyrylyp durka gitmese. Ýani Gürrüň dindarlygyň üstünde-de bilýän, dindar adamlaryň üstünde, din diýip bilen adamlaryň üstünde. Musulmançylyga yftihar etýän adamlaryň üstünde. O diýip Hudaý pygamber diýip de özümiz öz aýtýan kemini amal etmesek, hele jemaat bir forum Pygamber Hudaý salam dilini döne amal et. Sen şoňa iň heme hytmet et diýýär-de Pygamber Hudaý salam. Umumy şu ahlaklar şeýle. Bolup batdyklar şo telekeligini eden aka, zäpi bar özüniň. Iň heme sen şoňa ýagşylyk et, bir tarap diýen etmeseň, senden haýyr göremak diýip aýtýar diýýär-de. Olam şu hediýeli şu forum şula. Şoň hemme diýen et gelip ýan, gawy bolup gelip ýan ha. Namazyň jaýynda, zadyň jaýynda, hemme zadyň jaýynda bir ýerde kem göterseň, o-da özüň Hudaý diýen, özüň eden ak diýýär. Ol edeleňme işi ýok ahym oň. Ýa şu edeleňme işi. Oň şu taýda bir ýani gaty gaýym durmaklyk gerek. Oti sen patyşalygyňda dogry durmasaň, wezir oglan uşakdan-da etaat hantama bolmaklygyň manasy ýok ýani. Suilet Aişatu radiyallahu anha. O Peygamber Aleyhisselam şuň hakynda bize olgu da. Hazreti Aişe radiyallahu anha sorulýar, "Ma kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yesna'u fi ahlihi ya Aişe?" Peygamber Aleyhisselam öýünde ne formy diýýär. Peygamber aňyrbaş Hudaý Taalany gawy görýän şo, Aňry Hudaý Taala muhabbetli şo, Hudaý Taala şu şondan Hudaýdan soran iň golakan şo pygamber. Kyýamatdan şo gorkýar, cehennem şo görüp gelipdir, cennet şo görüp gelipdir. Ya Aýşa pygamber öýünde näme etýärdi diýýär-de. Ne yaparım ahlagy, oturyşy, turuşy. Näme etýärdi? Kâne yekûnu fî mihneti ehlihi diýýär. Öz içeri maşgalasynyň zähmetindedi diýýär. Ýani içeri maşgala öýde ýene bir atly adam ýalak öz zenan oglan uşagy bilen berhurd etýärmişik, oturyşýarmyşyk, gülüşýärmişik, aýdyşýarmyşyk, turuşýarmyşyk. Şu forum bir muhabbetlimişdik ýani. O ne forum içeri maşgalasynyň zähmetinde onda ta'ni fi hizmeti ehlihi diýipdir. Öz hanabadynyň hyzmatyny etýärdi diýýär. Emma o ila hadirat as-salat haraja ila salat. Namaz wagty bolsa diňe namaza gideris diýýär. Ýani bu öýde Hudaý pygamber diýişi ýaly emeli de Hudaý Taalaň dinine amal etýär Pygamber sallallahu aleyhi Odam soran ýahsifu na'lahu diýýär. Öz köşüni öz dogrulardy diýýär. Köş çaşyp ýatan bolsa dogrulyýar. Ondan soňra we yahitu thawbahu köne ýurtuldy öz tikýär diýýär. Pygamber sallallahu şejere öz öýünde. We ya'malu fi beýtihi kema ya'malu ahadukum fi beýtihi yahtimu nefsuhu. Eni başga adamlar ýaly Pygamber sallallahu öýünde şoparym diýýär, içer maşgalasy bilen diýýär. Dolanşardy, aýdyşardy, diýişerdi, gülüşerdi diýýär. We yahlibu şatahu diýdi. Goýnuny sagarmyşdyk. We yuraqqa thawbahu öz donuny awdallamaklyga gerek gaha, eýerlemeklige gerek gaha. Ýani näme bolsa Pygamber sallallahu öýde olgu, görelde. Men pygamber diýşi ýaly Kuranda Allah Teala we aşiruhunna bil ma'ruf zenanlaryňyz bilen gawlyk bilen berhurd ediň diýip Hudaý size zenanlaryň hakynda erkeklere tabşyrypdyr da, aýna şony emeli kökezýärmişik da. Men pygamber diýip fakat namaz, fakat zikr, fakat Kur'an, fakat doga. Ýok, her zadyň öz jaýy bar. Şu wagt nagadyr oglanlar bardy, arada bir men maslahatlaşdy. Hafız men her wagt öýe gelsem diniň gürrüň berýär. Men muny ýalňyş men diýdim men. Diniň gürrüň bermäge wagty bar. Namazyň öz wagty bar, gülüşmäň öz wagty bar, degişmäň öz wagty bar, her zadyň öz jaýy bar, şeýdämi? Näme diýmesin diýdim, her zadyň öz jaýynda sen karar goý. Ýogsam näme etýär, oglanlyň zede bolýar. Diniň hakynda sözüň gysgasy, dünýäň hakynda biz öz zenana oglan guşagymyz, zenanaň gürrüňde är-heleýiň gürrüňi hetmi gerekli ki, şu zatlary raýat etmeli. Sözüň söz bolsun, kepiň kep bolsun, muhabbetiň muhabbet bolsun, syýasatyň da jaýynda bolsun. Ýöne açyk gözde biz zenanany gawurýas. Zenany da biz gawurýa, ýöne biz zenanamyz biz gawurşy ýalak biziň syýasatymyzdan da şola gorkmaly. Amma Allahyň gahary gelse saklap bolmaýar, gardaş. Näme gaharlanýar? Şerigata terse gaharlanýar. Näme? Şeni bizden ätiýajy bolmaly şulaň. Oglan-uşak-da şeýle. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Allah Teala rahmet etsin ol bir atany ki oglan-uşagyň terbiýesine üçin şallar gysdyryp goýupdyr diýýär. Oglan-uşak biz gawurýas, olar-da biz gawurýarlar. Ýöne o gapdaldan gorkusy bizden bolmaz. Dädem gahary gelse, halelekem çybyk. Ki vurup emmany gögertmek de hakyň ýok. Emma şu çybyk öz jaýynda gaty bir gerekli zat. Sözüň gysgasy erkek adam görelde bolmaly. Miýanerewi gerek, dünýäň hakynda, diniň hakynda sözüňde durmak gerek. Zenana näme etsin? Bizi başynyň täji bilip, inelekem Hudaý pygamber diýşi ýaly amal etýär diýip banahym bizden itaat etmeklige özi höwes bolar ýaly. Ýok, bu tarapdan Hudaý pygamber diýip, o tarapdan Hudaý pygambere ters dursaň, özüň näme diý. Dogry ýüzüňe urýandyr, açyk gürrüň. Ýaňy aýtdym-a, 99 ýyl et, 100 ýyl etmäň günä sen, özüň näme diýip öwrülip. Onuň üçin özüň näme diýdirmelilerden. Wagty sen özüňe barmak goýdurýarsyň, hansymaň bolmaly ki, zenanaň seň diýeniňi eder diýip bilýäňmi? Şu sahna gaty gaýym bolmaly. Ýene bir mugleti ki, umuman şu är-heleň arasynda kän gürrüň döreýär. Jawan oglanlar kän zähmede galýarlar. Öýlenenden soňram şu däde-nänesiniň ýanynda bolmaklygy. Ady näme öýlenme dagyň? Ýani öý jüdägäne bolmaly küllen. Bir adam indi körpe bolýar. Diýýän, saklama bolýar ene-atasyny. Ene-ata hyzmat etmeli diýen gürrüň ýok. Oňuşyp gelseki beter gowy. Ýöne umumy suratynda oňuşmaýarlar. Arada kep gürrüň bolýar. Şonda şu öýlenmek eneň ataň elinden gelýän bolsa, elinden gelýän bolsa ogul bar hoş günüň öz günüň. Öý salyp bilseň öý sal, bolmasa ejar alyp ber. Ýogsa-da ogul, men seni öýerdim, boýnumdan sawdym, bar ogul, hoş gez, nirde gezseň diýip, duryýa dusty, daşlyk bolsa dostluk gezýär. Eşref Ali Tani rahmetullahi aleyhiň öz. Hakynda aýdylan gürrüň, biri geldi diýýär, men bilen maslahatlaşdy diýýär, şeýle şeýle, oglum bilen gelnim öýde ýaşaýar, asyl oňşanak diýdi diýýär biz öýlendik. Näme deýin etmeli iş ýokmy, belli diýdim diýýär, juda et diýdim diýýär. Juda et, juda etdi diýýär, soňram gelip aýtdy diýýär, indi elde nämeçilik diýdi. Şu taýdan şuda bir murat. Heli erkeň ahny gürrüň düşýär. Ona näme diýen et diýýär. O da näme näme çim gelemak diýýär. Men seni çim geldim diýýär. Ýöne şi dogry sen ene taň hyzmat etmeklik oňa borç de, bilýäňmi? Käwagt bir eşidýänsiňiz hamana. Oglan süýt bermek de zenanaň boýnuna dä, egin-baş ýuwmak da zenanaň boýnuna dä, falan da boýnuna dä diýerler da. Şu boýnuna dä zatlary eger sanap, her erkek oturyp-da gyzabat etmek bolsa, helile zerer çekýär. Şony helile dükdere etse-de biziň boýnumyzda äkitmek. Kanuna gezek daha-da. Ha. Iýer-içer fakat şu iýer-içer mugdar, şuňa pefek, nuşaba, halanyny aljak, her aýda köýnek, bir zat. Bular biziň boýnumyzda dä. Ýyla bir köýnek meň ýadyma düşdi. Ýani beýle kiçjek şeýle ýok. Bir sadaja bir ýaşaýyş ýani. Şonuň üçin biz bu tarapdan ikram etýär, sylag etýär. O da mutagabyl ikram etýär. Oň da boýnuna wajyp bolýar. Biz de bu tarapdan oňa sylag etýäris. Deňe deňlik bolýar. Amma bir wagt bolýar, aga, gaýynene belanysbet ezýetli, yzaly, oňşan akdanly. Jawan ogla diýen bolýar, men näme diýen, o tarapdan nänem, bu tarapdan aýalym, näme etmeli? Men seň iki wezipäň bar diýende, bire näneň dädeň göwnüni görmeli, bir-de aýalyň göwnüni görmeli. Näme et? Juda et agajan. Bolman udandy. Juda et, ene-ataň hyzmatyny sen et, aýal-da daşdan hyzmat etsin başardygyndan, ýöne oňuşmanlyka şu taýda aýryşdyrmaklyk gerek ýaly. Ýogsam yzy dogram barmaýar ýaly. O pahyryň imany et galmaýar o jyra. O seň hyzmatyňy etsinmi? Oglan-uşagyňy saklasynmy? O näniň ziňziňine gulak assynmy? Nagadlar bar Hudaý saklasyn etiňi iýen. Ýa, haýsy birine gulak asmaly? Ýöne men körpek, ýok, o jyra däl. Ene-ataň hyzmaty-da seň boýnuňa, we-de sözüň gysgasy. Ene-ataň göwnüni görjek bolup, aýalyň göwnüne degme hakyň ýok. Aýalyň göwnüni görjek bolup, ene-ataň göwnüne degme hakyň ýok. Her haýsy jüdägäne wezipe. Ýöne aýal gelipdir, senden çem gelipdir. Oti hytma edip gelipdir, başaran tognaşyp gelipdir. Bolmaýarmy, başarmandygymy, aga juda et. Öýüň gapdalyndan öýi sal, ýa ejara näme etseň hytmat et, o da daşdan hytma etsin ýani. Şo suratynda etmeklik gerek ýani. Behterin rahkar, ýa iň aňsatjak ýol hemişe oňşup gelmeden çürim näme? Şerigata teslim bolmaly. Aşa azak gürrüňle näme geýmeli, geýjek men, aljak men, gitjek men, goýjak men, beýtjek men, şu zatlaryň üstüne oňşulmaýar-da. Şerigat näme diýse şoňa bolýar diýmeklik. Iki tarapda boýun almaly-da. Sure Ahzabyň 36-njy aýatynda gelýär. 36-njy aýatynda. Asyl imanyň özi şo. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin iza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyara. Wa men ýa'sillaha wa rasulahu faqad zalla zalalan mubina. Dogry musulmançylyk şi Allah Taala şu ygtyýaryňyz ýok siziň diýe bize. Hiç bir wagty bir erkek adam bir zenana men Hudaýa imanym bar, kyýamat imanym bar, ölen bolsa jennete imanym bar, yslam meň dinim diýip dur Allah Taala ygtyýaryňyz ýok diýýär. Şonda la ilaha illallah diýip dursa, la ýok, Fermanrawa ilahi fermanrawa ýok illallah Allah Taaladan başga. Allah Taala meniň üçin fermanrawa ýok diýip aýtdygyň. Indi Hudaý näme diýse men boýun alýan diýip aýtdygyň. Şerigat depeläp gelseň ilahyň kim bolýar? Nefsiň bolýar. La ilaha illa hawa bolýar. Haheşat nefsanisi bolýar. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin hiç bir imanly erkek adamyň imanly zenanaň Iza qadallahu we rasuluhu emran wagty Allah bilen pygamber jelle jelaluhu şeý diýip aýtsa, bir hukm etdi şerigat, ay yekuna lehumul khiyara ki şonuň ygtyýary bolsun, min emrim öz işlerinden Hudaý taala ygtyýaryňyz ýok diýip. Şol la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip durdyň, edeýin ýa etmäýin hakyň ýok diýip. Çünki boýun alyp dursun da sen şeýdämi? Boýun alyp dursun. Ve men ya'sillaha ve rasulahu her kim Allah Taala bilen pygamberiň diýeninden çyksa ters dursa faqad zalla zalalan mubina aşkar köre belli gumrah diýipdir şu. Şu Hudaý Taala aýdany belli zat. Şerigatyň aýdany belli zat. Bu näme etýär? Şerigata ters gitýär. Gumrahym bolýarmy ýa bolmaýarmy? Onuň şu taýda çykyp bolýanym. Ýani o-da şu Hudaý Taala hakynda şeýle Oglan-uşagyň hakynda şeýle. Är heleý nika edende, o-da boýun alýan palanyň palanyň aýaly bolmaklygyna hawa diýýär. O-da hawa diýýär. Şu hawaň ýerinde kän gürrüň bar. La ilaha illallah Muhammed Resulullah ýerinde gürrüň bar. O şu, ýani boýun alynsa şu, aga arada näme gürrüň bolsa, yslam näme diýse, Kur'an näme diýse, din näme diýse biz şoňa teslim gürrüň ýok. Bajaň heleý bilen bile oturyşyp bolýar, bolmaýar. Kim aýtýar, yslam aýtýar. Diýip dawa ýok. A Kur'an şeý diýýär bize. Mährem, namährem kim aýtdy? Hudaý Taala Kur'anda aýtdy. Diýip dawa ýok. Palan jelese gitmelimi gitmeli dälmi şerigat belli digdi. Palanca köýnek geýmelimi geýmeli dälmi şerigat belli digdi. Palan wideo gözelmi hemme zat belli digdi şerigat. Digi hiç bir kepde ýok, gürrüň ýok, rahatça şu näme diýe bilýän şarda tökünýär ýani. O şu ugurda gaty gaýym bolmaklyk gerek. Ýani teslim bolmaly, boýun almaly. Şerigat näme biz gürrüňimiz ýok. Digi aňyrda dawa galdy. Ýene bir mordeki bar, şu talagyň kän bolmaklygyna sebäp bolýar. Ähli uruşýar. Gaýynene, gaýynata. Iki tarapdan nandy. Oglunyň gaýynene, gaýynata o tarapdan bolýar. Heleňki de bu tarapdan bolýar. Şolaň bihut dehalat etmeklikleri. Geçen jelsede aýtdym ha. Är heleýiň uruşy, ýazyň günüň ýagyşy diýýär. Her kim dohlasa artyk gürrüň bolýar. Hazreti Ali radıyallahu anh bir Fatyma bilen urşupdyr. Nebi aleyhisselam heleýlerine narahat bolup bir aý gahar bolupdyr. Diýenjek, diýen etmejek bolupdyrlar. Onun şu indi köreken bilen gyzyň ahny gürrüň çyýar-da. Ýa gelin bilen ogluň ahny gürrüň çyýar. Iki tarapdan da edilmeli iş näme? Ogul, özüň razy bolup aldyň, bar oňuş. Gyzym, özüň razy bolup bardyň, zorlama beremde, bar oňuş. Oňuş diýmeli la. Näme diýe? Oturyp pikir näme diýä? Näme diýe? O aýtýan adam bir küne şerigata ters bolsa oturyp gürrüň etmek bolar. Palan ýere gitme diýe, gitme gyzym. Adamyň da söýmeýär palan ýere gatnaşmagyňy, söýmeýär palan zat geýmekligiňi, palan şerigata aýtýan zady şerigata ters bolmasa, bar oňuş diýmeli şoňa. Ýogsa ma şu zatlardan üçin bihut talak bolýar hany. Hiç zat ýok. Kepde ýok gürrüň, entejik gürrüňle. Şoňa beter gaýym bolmaly. Ana gyzyň gelýär, şo meni köreken de bar, gelin de bar. Ana gürrüň düşýär, düşe tebigy zat. Däde şeýle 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 şeýle, bolýan rahnama ýetýän gyzyň şeýle mesele, şeýle gaç şeý diýe, bu tada hak sen bilen, bu tada men bilen. Garar däl bir dehalty diýdi. Bar özüň oňşuň. Şeýle gata şeý diýe, gidiň özüňiz oňşuň. Dilini tap. Aýdypdy. Hawa, ýol öwretmeli, ýol öwretmeli, dehalat etmeli. Meger o bir Hudaý saklasyn gurup, ýenjip, horlap berende bolýar. Çäräň ýokdy girä girip girme bolýaň. O taýda aýra gürrüň. Emma şu bärdäki öz arasyndaky gürrüňlere biz wurudy mustagim özümiz girmeli içerik şo zada. Şeýlemi gyzym hawa ýol öwret şeýle şeýle ogluňa ýol öwret. Ogly bolsa şeýle bolýandyr. Şu taýdan sen şeýtmeli, sen bu taýdan beýtmeli, ýogsam bijire bolar. Özi wurud edip, ýani öyle bohran bardy, bohrany zindegi. Şo bizi keşerimizde näme bohran kän bilýäň? Bohranlarda jamaany hidaýat etmek gerek. Ha. Entejik bolsa bar hem gatyň baryna düşmeli, eger aňyrdan fermanda hi güýçli bolsa. Bizi zendigimizde bohranlar bolýar. Sen zendigiň kast etýänler bolýar. Ýamanlyk etýänler bolýar, bahylçylyk etýänler bolýar, töhmet urýanlar bolýar. Şu bohranlarda zendigini rehberi etmeli, bar rahnumaýy peder mader. Ene-ataň nesihat bermeklik bilen has öz aralarynda gürrüň düşse, näme gerek? Şu ortada biz Ýani bir ýaňky aýtşym ýaly süňke ýetmese özümiz içerik girmeli ne beýle ne şeýle. Ýol korkut ogul şeýle, ýol korkut gyzym şeýle. Bar özüň ýöne oňuş, öz hakyňy özüň aljak bol, öz günüň özüň görjek bol diýmek. Ýogsam yzy bar, ahym bidirege bolýar. Şu suratynda. Käsede erkek adamda da bar, bilanysbet ejem ogly. Ýa. Ýani näme däde näme diýse şoň aýdan etjek bolýar-da. Sen her zadyň öz jaýy bar, ene-ataň öz sylag hormat jaýynda, zenanaň öz sylag hormat jaýynda, adamyň öz sylag hormat jaýynda. Iki gapdaly da çapmak da hakyň ýok, depmek de hakyň ýok. Ýöne her gaýdyň hakyny näme Jüdägäne Walahym ödemeklik gerek, raýat etmeklik gerek. Ýogsam iri şu zatdan näme diýip biderege barýar, beter. Ejem ogly bilýän dämi? Ejem ogly kime diýdi? Ejeň gowy boldy ýa ki gürrüň ýok. Indi şerigata ters. Gara näme diýe eneň göwnüni görjek da. Pygamber Muhammed'in bir mübarek hadisi bar. Ki eneň-ataň eger aýalyň talak ber diýip aýtsa-da ber diýipdir diýýär-de. Mufti Taky Hafizahullah şu hadisiň şerhinde aýtýar, ene-ataň aýdany şerigata ters bolsa diýen etmeli diýýär. Bakın bir muşkil bar ortada ene-ataň aýdany hak. Şu gelinde biziň abraýymyz zerurata saklap boljak ge. Şon ýalak jaýyň gurunda wagty ene-ataň aýtýan nahak otada Ene-ataň aýdanyna gulak asyp, hiç ýotda bar ahim, zenanaň göwnüne degmeli diýen gürrüň ýok ýaly. Her gaý, Hudaý Tagaladan guranda hiç kim ýokdy bize. Göwün gören jennet görmer diýýär-ä. Göwün görmek gowy zat, ýöne Hudaý Tagalaň şerigatyny depeläp, adamyň göwnüni görmeli diýen gürrüň aslen dogry däl diýýär. Arada bir är-heleýiň arasyna düşdüm bilýäňmi? Tarap molla, heleý-de garasy. Onam molla deň urdy hom. Şeýle, şeýle, şeýle ahun näde, şeýle ahun näde, şeýle hop. Bir tarap bilen işi gyzap edip bolmaýar da. Şeýlemi diýip turup bolmaýar ýöne. Bärki wagtda şeýle ha. Gelip gyzyň bir habar aýtýar. Ýa ogluň bir habar aýtýar. Şeýlemi diýip göterme. Otur ogul, gelin-de getireýli. Otur ogul, körekenden-de soraýly. Belki muň-da etýän ýalňyşlary bar. Şöbese gyz atan ýalňyşlygyny bilmesin. Men hop mollam seňkini eşitdik, aýalyňkyny eşitmek bolar men diýdi. Aýal barmy ýanynda diýdim. Türlüň urtda. Ona aýal bar o diýdi. Menem iPhone-da goý diýdim. Ona bärik gel diýdi maňa. Gepleşmän ýerim üstüne näçe gülläp. Ha men bardym, eliň agzyňy onda goý diýdim, gürrüň näme diýdim. Om aglap arzy hallaryny aýtman durdy. O mollaň agram berýän zady näme? Meger Hudaý Taala Kuranda Er-rijalu kawwamuna alen-nisa diýmepdirmi diýe. Meger erkek adamda heleýlere baş diýmepdir. Men girmeden aç diýe-de. Hom hop, oňda keýdeni gulak asaý diýdim men, hom gulak asyk näme diýe? Ona hunak şeýt diýe, şeýt diýe, şeýt diýe. Näçe ýerde bar ahim adamsynyň hatakärligi belli boldy. Bir muratda näme? Men şo gewreli diýe. Gewreli hop zenana dige gewreli dige beter agram düşýär-de. Allah Teala Kuranda wehnen ala wehnin diýipdir. Idin idin zol gawşak gitýär hede şo bilen. Ýa, idin idin gawşak gitýär. Otam näme? Şu ýagdaýda-da diýýär maňa diýýär, zor gel diýip dur diýýär. Ýagdaýyň asyl barlanak diýýär-de. Zor şu öwni ýörtüp gelmeli diýýär. Men awal ikide üçden çagam bar diýýär. Bu diýýär, dördünji diýdi gerek hawa. Onam diýýär, içimde etek çüwül diýýär. Şu ýagdaýda diýýär maňa diýýär. Şu zor ýörtüp geljek bolýar, meni başaramak diýýär. Men mollam sen diýdim, o er-rijalu kawwamuna alen-nisa erkekle heleýe baş diýipdir. Sen er-rijalu kawwamuna alel Kur'an etjek bolýaň näme sen diýdim men. Sen şerigat, sen şerigata baş boljak bolupdyň, heleýe baş boljak bolaňok sen diýdim men. Şerigatyň aýdanyna görä zenany diýeniňi etmeli. Şerigatdan göýände şerigatyň tersine Onuň ikisini aýdyp diýdim. Elhamdülillah açyşly soňra. Her zadyň öz jaýy bar-da şeýle dälmi? Garaz ýöne erkek heleýe baş, dogry baş kabul. Hetmin heleý erkegiň baraky diýenini etmeli. Hetmin ne? Şerigata ters bolsa diýenini etmeli. Bir barlaşmaly sen, aga ýaraman da. Ýaraman şu agyr göwresi bilen iş näce etmeli? O sen kömekleşmeli öýde. Gyzy bolsa, ogly bolsa beter gowy. Pygamber sallallahu näme diýdi? Öýde eýni başga adam bilen kömekleşermişdik. Biz de şoparym ha aýbaş bolanda, ýa gewreli bolanda, ýa meriz bolanda, ýa bir hakgaý bir ýadaw bolýar da bir. Näçe bolýar özüň aňyrdan ýadap gelýärsiň, namaz okymana dogry ýaraman ýatyp, e, soňram namazyny okaýan, turup okaýan wagtymyz bolýar da. Şon ýalak heleýli bizden käräk ýadaýarlar. Şon ýalakda barlaşmaly. Bir-biriňe arka çykmalylar, şeýlemi? Arka çykmaly. Allah Teala Kuranda näme diýýär? Hunne libasul lekum we entum libasul lahun. Zenanlar size eginbaş diýýär da. O size heleler eginbaş diýýär. Eginbaş bilen awdallaýar adamy. Aýbyňy örtýär. Gyzgyndan saklaýar, sowukdan saklaýar. Biz hem zenanlarymyza eginbaş bolmaly, heleler bize eginbaş, biz bir-birimizi saklamaly, hormatlamaly, sylag etmeli ýani. Bu da şu beter möhüm mesele yani. Arada olsam bir Hudaý Taalanyň bendesi, aýallaryň biri Telegramda maňa olsam peýam berdi. Ol hem zenana bana men sesi berme diýdim. Ony bilen ahu näme diýsem. Näme onda men adamym işi bar diýe. Hop, işläp de näme etýär diýe. Heleýler bilen çet etýär diýe. Näme çet etýär? Iş şo diýe. Işi diýe heleýle bilen mamla bir zat etýär diýe-de. O sen sesi berip durla, zat edip durla. Ol abaýla ganymatdy diýe. Indi diýe şu güýjürik ýap barýar. Men göwnüme şu adamyň üýtgäp barýar şu diýe. Men näme edeýin zendigimde diýe. Hadi Allah Teala Kuranda ve la taqrabu zina. Hudaý Teala Kuranda zina etme diýmepdir ki zina etmelerine gürrüň ýok. Ve la taqrabu zina zina ýakynlama diýe Hudaý Teala. Gadamma gadamda nazratun bir goradan adam gumrah bolan aga. Feselamun fekelamun femew'idun feliqa. Nazratun öňçe bir nazar bilen başlaýar şu zatlar. Soňra näme? Feselamun salama bolýar. Soňra fekelamun kepleşmäne bolýar. Femew'idun soňra karara bolýar. Soňra da yzy teleke bolýar. Hiç bir adam şu wagt telekeç bolupdyr, men telekeç boljak diýip telekeç bolan aga. Sigarkeşler de şeýle, naskeşler de şeýle. Şu bir atym, bir sapar alsana, bir sapar, bir sapar bilen görseň gaňra gelipdir, indi aýryp bolman diýýär. Bu da meselede de şeýle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ma terektu ba'di fitneten hiye azarru ala rijali minen nisa. Men öz ummatymdan erkek adamlara iň aňrybaş güýçli fitne Dinden çykarýan, gomrah etýän, ýoldan çykarýan näme diýýär? Heleýle diýip durýar. Ma taraktu ba'di fitneten men öz ummatymda yzymdan fitneyi goýmadym ýagny bir kyn azmaýşy güýçlüräk ýok. Adarru ala rijal heleýlere erkekler şe zerer bir güýçlüräk bolsun nämeden? Minen nisa heleýlerden diýýär. Heleýle şu forum hadysda gelýär en-nisa habailü şeytan. Teleke heleýle şeýtanyň tory diýýär-de. Torak diýýär şoň üstünden. Ondan şu taýdan gadam be gadam gelip adamy gumrah etýär. Hadysda gelýär el aýnu tezni. Göz zina etýär diýip Peygamber Hudaý salam. Hudaý salam wala taqrabu zina diýipdir da. El aýnu tezni Nebi Aleyhisselam diýip göz zina etýär. Wal kalbu yezni. Ýürek de zina etýär, kalp de zina etýär. Fezinaul aýn. Gözüň zinasy näme? En-nazar, gözlemeklik diýipdir. We zinel kalb, ýüregiň zynasy näme? Et-temenni, hyýalyna bir zatlar gelýär, ho, barýar şo bilen. Kalbyň zynasy diýip ýa Muhammed sallam şoň. We lisan zinyetehu, diliň zynasy näme? En-nutku wal kelam, kepleşmek diýip. Namahrem bilen kepleşýärsiň. Diliň zynasy diýip ýa Muhammed sallam. Wal ýedan, eliň zynasy näme? Wal ýedan tazniyan, iki elle zyna etýär, we zinahuma el-batş, namahremiň elinden tutmak diýýär. Namährem bilen salamlaşýar, o-da şoň biri. Warijlen, iki aýakda zyna etýär, o näme? Şoňa garşy gitmek diýýär. Wal femu ýezni, agyz zyna etýär, we zina huna al-qubl. Ýani bana awşamaklyk diýýär. Ahyr gabat ýerine bolýar, ýa kabul etýär, ýa inkar etme diýýär. Nebi Aleyhisselam hemmesine zyna diýipdir, bilýäňmi? Oň şu taýdan içek bolýanym, şo bir sürşenjek ýerde meň işim, Aga sen işiň bolsa, soň sen ýaz diý şoňa. Indi iş hetdinde da zenanaň öz sesi gomrah bolanda da. Zenanaň sesi, zenanalar umuman müňden biri bolamasa sesi owadan. Zenanaň sesi owadan da. Özi zenanaň sesiniň adama täsirini şu wagt aňyrdan bir heleý deň ursun, eger biziň älew diýmämiz parh etmese. Gaýry mümkin da. Şu älew diýdi, hotba-hot şu keplemäň özi üýtgeýär, şu biziň elimizdäki zatdy. Şu bir adam tülüm bilen kepleşdiwka, sen şuň daşyndan şu erkek bilen kepleşdiwmi ýa heleý bilen kepleşdiwmi bilseň bolýar. Şu belli diýişinden aňlaýaň da. Näme şoň täsiri bar? Kuranda gelýär. 22-nji paraň baş şagasynda, Sure Ahzabyň 32-nji aýatynda. Ses telefon bilen kepleşseň, iPhone, şu wagt hanabada bir tälim bermeli. iPhone mam hawa? Gyzyň jogap berjek bolýar, aska özüň jogap ber. Kyn bolýar ol gidip gelmek, gyzyň jogap berjekmi, şamana iPhone bolsa, elin şeýle goýsun. Geliber. Näme işiň bar? Kim bolýarsyň, he? Şu Kuranyň tälimi bize. Bir wagtda telefon sen hammama giripdirsiň, aýalyň mejbur jogap berme bolýar, deň urtdy dol. Şu jogap bermeli. Kuran wada sure Ahzab aýy 7. Ýaradan başa bir zat. Ýa nisa'an-nebi eý pygamberiň zenanalary, lestunne ke ahadin minen nisa siz başga heleýli ýalak däl, in ittakaýtunne eger Allahdan gorkýan bolsaňyz, fela tahda'ne bil kawl başga erkek adamlar bilen mulaýym kepleşmäň diýýär. Feýetme'allezî fî kalbihi maraz mulaýym kepleseň näme bolar? Ýüreginde meliçilik bar adam temäkim bolar diýýär. Hotba-hot kast etýär diýýär-de. Ýüregine meliçilik bar adam kimiň ýüregi talymlygyny kim bilýär? Wa kulna kawlan ma'rufa. Gawatdan kepläň, sögmek däl. Gaharlanmak da ýöne şo suratynda keplemeli. Ne arkamda bar? Ahkamul Kur'an nu? Muhti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh şonda şon tälim berýär. Ki eliňi agzyň öňünde goýup keplesin heleý. Şon zenanaň sesine Hudaý saňa bir awdallyk goýupdyr. 5 daga sen bir heleý bilen kepleşseň, atdy hotba-hot ýüregiň üýtgeýär özi. Ýüzçi gadam da gadam. Gadam basýar, şu gadam gadamyň özi yzyna nerek atýar adamy? Sen şo bir ýola biri gidipdir garda. Garda diýen aýak jaýy bar dagyň. Şu aýak jaýyna basyp gitseň, sen de dogry şoň baran ýerine barýaň da. Şu mesir şoň gadam basan jaýyna basýaň. Allah Teala Kur'an'da Sure-i Bakarada 208-nji aýatda 208-nji aýatda aýdypdyr şony. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, zenanalar, udhulu fis-silmi kaffe din islama kamyl giriň diýýär-de. Biri öýe girjek bolanda bir aýak aňyrda dur, bir aýak bärde dur. Nädip dur ha? Girsene diýýär-de. Gir-de içerik, nätdiň ortada? Musulmançylyk dyşy-da agajan, gir-de içerik. Udhulu fis-silmi kaffe. Musulmançylyk kamyl giren yslam şeý diýýär, Kuran şeý diýýär, men boýun aldym. Näme bolsa şo bolsun. Hata etmeýän ýok, ýalňyşmaýan ýok, günä etmeýän ýok. Emma mu'min bilen musulmanyň bir parky bar. Mu'min bolup ýaşamalylar. Allah Teala Kur'an'a inna Allaha ma'al muslimin diýmekdir. Hudaý Teala men mededim, nusretim musulmanlar bilen diýmeýär. Inna Allaha ma'al mu'minin, men mu'minler bilen diýýär Hudaý. Mu'min diýenler kim? Günä edende perişan bolýar. Istigfar etýär, toba etýär. Musulman diýenler musulman da. Paýhassyz, atly günä bilen ýaşaýar, inkar edenak şoňa musulman diýilýär. Emma mu'min diýenler o jüre däl. Mu'min diýenleri atly günä bilen ýaşamaýar. Lehzeyi günä etýär, e, yz ýana şam ýok toba etýär. Şu gapyny bir daýat, gulpla şony, oglan şoň mudahym bolýar. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar udhulu fis-silmi kaffe din islama kamyl giriň. Ve la tettebi'u hutuwatiş şeýtan şeýtanyň gadam basan ýerine basma diýýär. Şeýtanyň gadam basan ýeri näme şu günäkärçilik ki şeýtan gözi awudan kökezýär. Şoňa bassaň basyp basyp gidiberseň dogry şeýtanyň özüne ýetýär. Iri gümrahyýa barýar. Innehu lekum aduwwun mubin. Köre belli duşman da. Şu köre belli görmeýän duran duşman şu mikrobdan biz nägadar gorkýas bilýäň. Koronadan nägadar gorkdular. Näme bar meger? Göze görmeýän duran bir zat orta geldi, palança adam öldi. Palança adam şeýle boldy, gorkdular şu göze görmeýän duran. Şu göze görmeýän duran şeýtan da, iblis adamlaryň gözüne görnenak, şondan da gorkmaly Allah Taala açyk aýdypdyr, lekum aduwwun mubin. Köre belli duşman diýip durdy. Duşmanlygy nirden belli? Kurana ters gitýär-de. Kurana ters gitdirjek bolýar. Onuň şu taýdan Yslama kamyl girmeklik gerek. Yslam dini biziň dinimizde. Şu dünýede bir din adam ýok. Hemme adamlaryň dini bar. Din bir mana kanun. Her kim bir kanun bilen ýaşaýar. Yslamda bir kanun. Ýöne kanun Allah Taalanyň kanuny. Bir adam eken namaz okyman ýa metjide baranak o da özüne bir kanuny bar. O da din, oň dini ýöne nefsiň dinine. Nefsiniň kanuny, ol Hudaý Taalanyň kanuny däl diýär. Onuň şu taýdan şoňa gaty habardar bolmak gerek ýa. Ýogsam bara gumrah bolmadan gorkmaly, men ahun, men palan, bularynam ýok ýa. Kuranda Sureýe A'rafda gelýär. Belam bin Bauraň dastany gelýär. Belam bin Baura şol Musa aleyhisselam wagtynda Musa aleyhisselam wagtynda çyndan hudaýlykly adam diýär. Sahabe keşf keramet diýär. Bir heleý sebäpli gümrah bolýar. Bir heleý gelýär orta şu mustajabat dawa adam bar ýoldan çykarýar. Meni sen kim? Bir heleý sebäp bolýar şoň gümrah bolmaklygyna. Watlu aleýhim neba'ellezî âteynâhu âyâtinâ fensalaha minhâ feetba'ahu'ş-şeytan fekâne minel gâwîn. Gümrah boldy diýýär. Welew şi'nâ lerafa'nâhu bihâ welakinnehu ahlada ilel ard wetteba'a hewâh diýýär. Şerigata taby bolman haşadyna taby bolýar-da. Aý beýdip durmaly däldir, gaty tutup bermeli däldir, palany tutup bermeli haşadyna taby bolýar. Yzynda Hudaý Taala şony ite meňzedipdir Kuranda. Özi alym işdik bilýäň. Onuň şu taýdan ýene çek bolýany şu bolup beren günümiz ulakan bir döwlet Allah Taala istigamat bersin. Uzak bersin, gomrah bolmadan gorkmaly. Iňki ulakan gomrahyňda biri näme? Şu heleýleň üstünden gadamba-gadam çet edip, bir zat edip, şuň yzy şo jyda bir gomrahyýa adam eltýär ki, soňram ygtyýaryň elden çykýar küllem, bilýäň. Şu wagt gelip dursa, men gürrüň berip dursa gelip dursaňyz, şoň Allahdan towfygy bar-a. Günählerden ekde Hudaý sen towfygyny alsa dige wesselam bolýaň. Kul ma ýa'ba'u bikum Rabbi aýt eý Muhammed Mustafa ma ýa'ba'u bikum Rabbi meniň Rabbym Allah sizi perwa etmeýär. Hudaý siziň gaýgyňyzda däl diýýär. Haçan? Lawla duaukum eger ybadatyňyz bolmasa, itatyňyz bolmasa diýýär. Hudaý Taala dige mededini üzýär bizden. Soňram dige adam näme etýär? Yzy hot-hot ýüregiň tapyman durýar, gümrah bolýar, soňram ýoldan çykýar. Ençeme adam şo kafirler musulman bolýar dämi? Ençeme musulman şo kafir bolýar. Onun şu taýdan şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek ýene. Iki gije munda boldy bir äşeri deň boldy. Adamsy deň boldy, zenanam da ýanyna ahun agşyňa bir at diýdi. Näme men diýdim? Dar könek geýýär şu diýdi. Şu diýe men şuňa dilime tüý bitdi diýe, aga, sen şuny geýme, sen maňa odallanjak dälmiň? Sen maňa geldiň da sen. Sen meň zenanam, sen şuny şilegin başy geýip daşy çykmaklykda näme mana bar? Sen näme üçin şeýtmeli? Şuňa şeýle aýtýan diýe, ahyl düşünen ahun aga sen şuňa bir zat diý diýe. Bu bu gitjek bolsam men ýaşap başarmaýan bilen diýdi. Hom Nebi Aleyhisselam hadisini aýtdym. Peygamber Aleyhisselam öz mübarek hadisi bar. Ki Sinfani min ehlin nar lem arahuma diye. İki cemaat bar öz ummatymdan göremek diýipdir. Geljekde dörejek diye Peygamber Aleyhisselam men göremek şolar diye. Awalky näme? Erkek adamlar ki ellerinde gamçy bar. Sygryň guýrugy ýalak adamlary urjaklar. Zalym patyşalar, zalym gazylar, şuňa meňzeş zatlar. We nisaun zenanlary boljak kasiýatun, köýnek geýgili diýipdir. Ariýatun, ýalaňaç özleri diýipdir. Mumilatun, meýil etýärler diýýär. Mumilatun, meýil etdirýärler, mailatun özleri erkekler meýil etýärler diýýär. Bulaň günä bolmalar rusuhunna saçlary eýni düýäň örkeji ýalak diýipdir. La yedhulnal jenne jennete girmez şular diýýär. Ve la yejidne rihaha jennetiň ysyny tapmarlar diýýär. Ve inne rihaha la yujadu min mesiretin keza ve keza jennetiň ysy o ysy o 500 ýyllyk ýerden gelýän jennet ysy şol zenanalar ki Pygamberiň öz ummatyndan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler. Jennete jennet jenneti görmeli diýýär. Nebi Aleyhisselam näme diýip? Şol mufside fil ard bolýarlar. Ýeriň ýüzünde şu zenanada fesat döretýär. Özi fesat edip diýär. Ne şo bir falan erkek bolup otyr, şu şu öwden bir zenana gelse, öz bedeni belli bolsa, aýa bir erkekde şu weswese etýämi etmeýär. Tebigy zat, biziň elimizdäki zat diýär-de. Aga siz gözlemäň diýär. Dogry aga biz gözlemeli kabul. Emma aýa zenana ejaza barmy şeýdip gezmekligine? Biziň wezipemiz aýra, olaň wezipesi aýra-da. Biz gözlemeli dogry. Hudaý Teala kul lil mu'minina yaguddu min absarihim diýipdir. Erkek adamlar gözlerini ete oklamaly kabul. We kul lil mu'minati zenanlara destur bar-da. Zenanlara destur näme? Ki yagdunna min absarihinne. Olar da namahremleri gözlemesinler. We la yubdina zinetehunne. Öz awadanlyklaryny aşgär etmesinler diýe. Illa kim üçin? Illa ma zahara minha bir aşgär bolsa diýe da. Ýani bir ýer kakaýa. Ýene bir daýa daýa, ýüzi birden açylaýa. Illa ma zahara minha. Aşgär bolýar, aşgär edenak. Ma azhara diýe da. Ýok. Ve la yubdina zinetehunne. Zinetlerini awdan açykla kökelmesin. Meger kim üçin? Illa li buulatihinne. Zenana haky bar awdanlyklaryny. Zenanyň awdanlyklary nirde? Erkek adam näme ünsi çekýär? Awal başdan soň beýik çekekliginde gürrüň bar. Ýüzüniň awadanlygynda gürrüň bar. Şeýle, gözüniň awadanlygynda gürrüň bar. Baldyrynyň awadanlygynda gürrüň bar. Haýsy ýöne diýen şunuň. O da açyk inänekem Sure-i Nur 31-nji aýatynda Allah Taala näme diýýär? Ve la yubdina zinetehunne zenanalar öz awadanlyklaryny aşgär etmesinler illa meger li buulatihinne adamlardan çürin diýýär. Awadanlyk bar, gözüň gulagy halkasydyr, ýüzüň awadanlygydyr, goşarynyň awadanlygydyr, otagynyň awadanlygydyr. Meger adamsyna, ew äbäihinne ýa dädesi diýipdir, mähremi da. Ew äbäi buulatihinne. Ýa adamsynyň oglan guşagy. Birini ikilenji aýal bolup barypdyr, ýa adam tolasa, öňki adamyndan iki ýaňky adamsynyň öňki zenanyň oglan guşagy barda. Aw abnaihinne ýa-da oglan guşagyna. Aw abnai buulatihinne ýa adamsynyň oglanlaryna diýe. Aw ihwanihinne ýa dogany bar. Aw bani ihwanihinne ýa doganynyň oglanlary bar, mährem bular. Aw bani ahawatihinne ýa ýegenleri bar. Aw nisaihinne ýa başga heleýler bar. Aw ma malakat aýmanuhunne ýa o da bana keniz barmyş diýip. Aw tabi'in gaýry ulil irbati minar rijal. Nagar erkek adamda we erkeklik ýok. Ýa, kullum bilen ahysatlary. Aw tiflillezine lem yahzaru ala awratin nisa. Oglanjyklar heniz hiç zat bilenaklar. Şunlara kök etmeklige ejaza bar ýa owadanlyklaryny ýa-da. Ýerinden Hudaý Taala we la yadribne bi arjulihinne. O zamanda zenanlaryň aýaklaryna bir düwmeçikler barmyşdyk. Oňça aňyrdan gelýärkä jyňňyr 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 edip gelýän bolmaly. Allah Taala we la yadribne bi arjulihinne aýaklaryny ýere urmasynlar diýýär. Li yu'leme ma yukhfina min zinetihin. O da zenanyň owadanlygy-da. Şonda belli etme diýýär Hudaý Taala. Şo bir zenana gadym tak tak köwşi bardy. Şo bir zenana aňyrdan tak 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 edip gaýtsyn, eger erkek adamdan galbynyň bar ritmi owaz bolmasa. Bize gelmeýärki zat däl ol. Öwde çekdirme goýupdyrlar, iýme. Näme diýip, ahun geljek, bolýa. Iýmeýär, oturýar sagajan. 5 dagadan ne, 10 dagadan ne gelse. Hewas etme diýip, başarmaýarlar ki bize, çünki biziň elimizdäki zat däl hewas etmek, diýip etmezlik bilýän. Onça taýdan aýtjak bolýanym, ýani Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu kadar şi daryň diýlen köýnek geýip bir ýerde owadanlyklaryny Oňa muňa kök edip beren zenanynyň hakynda jennete jennet, jennete-de girmer, jennetiň ysy-da burnuna kakmaz. Näme üçin? Ýeriň ýüzünde fesat döretýärler-de. Nagadar jawan oglanlary gümrah etýärler. Aýallar ony eger Yani wagan şuny kim käli müňkürçilik mi hadi ýok aga her zenan öz adamyndan sorasyn. Her zenan öz adamyndan sorasyn sen şu hyýabanda gezip ýören şo zenanalar iki bedenleri belli bolupdy. Sen meniň erkek adam dogrujaňy aýt ahun bir zat diýdi. Ahun müňkür däldir hä? Sen şoň görende höwes etýäňmi edeňakmy diýşoň. Hawa, her kim öz adamyndan sorasyn. Sen aýallyk 12 gelýäň, şuporym endam nama gelýäň jamaada aga. Sen halkyň oglanyny gomrah etýäň. Halkyň adamsyny gomrah etýäň. Sen öz jawan ogluň bar, jawan ogluň. Sen jawan ogluň eýni şu suratynda halkyň namysyny şoporym gomrah bolşy ýaly, sen halkyň jawan oglanlaryny gomrah etýäň. On sure Wes-semai zatil buruç ýakynja aýat suradan. Ondan aýdyň Allah şeý diýýär wala innellezine fetenul mu'minina wal mu'minat bişek ularike imanly erkek adamlary imanly zenanlary fitne oklaýarlar. Dininden öwürmäň ugurda gülüm bolup berşi. Innellezine fetenul mu'minina wal mu'minat bişek olar adamlary ki erkek imanly adamlary imanly zenanly adamlary fitne oklaýarlar. Thumma lem yetubu tawba eden akla. Felehum azabu cehennem ve lehum azabul harik. Barjak jaý cehennem diýe. Şo taýdan Peygamber sallallahu näme diýe? Cennete cennet, cennetiň ite kakmaz diýe. Şon ýeriň ýüzüne fesat döredip ýa bilen ak ýani. Ýene lekim sureye Nurda Onda kullan zaýatym bar doky. Innellezine yuhibbune bişek olar ki gawurýarlar en teşi'al fahişetu. Telekeçilik iliň arasynda am bolsun. Gawurýarlar. Bilmäni telekeçilik am edip gelip ýa. Lehum azabun alimun fid dunya wal ahira. Şolar üçin azaby dertnak bar. Hem dünýede hem ahyretde. Wallahu ya'lemu we entum la ta'lemun. Bize bilemzok. Hudaý Taala bilýär beýläk baramyzda näme bar. Oşa da aýtjak bolýanym şi beter möhüm mesele ýani. Şu ugurda namysymyza gaýym bolmaly. Zenanaň gapdalynda zenana daýaw dogsa daýaw erkek adam gerek ýani. Zenanaň bir daýaw bolan bilen erkek adam daýaw bolmasa daýaw oturyp başaranak. Müňde bir bolamada daýaw erkek adam gerek. Haýkyran adam gerek. Aýdyp diýen adam gerek bilýäňmi? Şu biziň namysymyz da. Hey, Tarzygulun dost Mamyrat, ýaňy aýtdym ha. Sen şu wagt şu hyýabanda gezip beren zenanalar suratynda gözüňe düşende sen hot-bu-hot tährik bolýarsyň. Ýüregiňe 3-4 tane weswese gelýär. Biz şuňa namys etmeli ki biziň namysymyz halk görüp hiç wagtda bet hyýala girmesin. Şuny elbetde bir zat bar. Zorlap bir zat dogrulap bolmaýar. Zoruň işi däbi. Öýde gürrüň etmeli, kitap alyp bermeli, gowy kitaplar meň ýanymda bar. Jeleselere getirmeli, düşündirmeli. Hakyky bir zähmet çekmeli, o pahyr-da bilenok-da. Şu biziň aýtýan zadymyz bu wagt bu başa Myrryhdan gelen maka diýe tarap. Ýok agajan gadym, bir tapasa gadym ýol diýe. Şu gadym Buharadan gelen ahullaň heleýleriniň ýüzi örtüglimişdik. Ýaşmaklymyşdyk. Çärşewler barmyşdyk. Şu gadym yslamyň dininiň öz dessury şu. Gadym ýol şol ýani. Bärde gynansak da muny elden belgileýän nagt adamdyr. Hop. Tagryban bir iki tane mowzu bar, ony aýdyp bereýin. Kätile biziň ol şägirtlerimizden ne algyly. Ahun aga diýe bedgat bilen gurşup gelip ýatan şägirtler diýe-de. Dikleşip gelip geldi diýe. Zat edip gelip geldi diýe. Emma diýe halwatda kän günä etýärler diýe-de. Ýekeliginde diýe Hudaýdan gorkanak diýe. Ýogsam bolup durşy diýe, özi diýe bir ulakan bir duran dag diýe. Asla goşulyşanaklar bedgat diýe. Şoň hakynda-da Allah Taaladan biz gorkaýly. Ki Rabbim Allah sure En'am 120-nji aýatynda näme diýýär? Wedaru zahiral ismi we batinahu. Aşkar günäni terk ediň, penhany günäni terk ediň diýýär. Çemesa belli däl ölümiň haçan geljekligi, haçan başymyza geljekligi, ikisi derekinde Hudaý Taala bizi tutjakda. Şo taýdan gaty şoň hakynda gaýym durmak gerek inşallah. Allah da towfik bersin. Hulasa ýaşaýyş tabi. Uzak ýol bir gün iki gün däl. Ehtimal bar biz geljekde gomrah bolsak galamary. Ehtimal bar ýani. Şundan gorkup gelmeli. Şo jamada sen her forma adam görýärsiň. Her forma adam. Hiç wagtda şolary görüp tekepbür almaly dälden. Şolaň bolup berşini ýigrenmeli, bolup berşine narap bolmaly. Ýa Rabbi Allah towfik ber mende şu hala mubtala bolma göreýin diýip Hudaýa sygynmaly. Bir günäkärçilikde görüp, muňda bolup bersin diýseň, şoňa diýer tekepbür. Biz kim ki şo güne düşmäli eger Hudaý Taala falyny salyp bizi saklamasa bilýäň. Walaula fadlullahi aleýkum we rahmetuhu. Eger Allanyň fadly rahmaty bolmasa, ma zeka minkum min ahadin abada. Allah Taala aýtýar, siziň hiç biriňiz düzgünli adam bolmarsyňyz diýýär Hudaý Taala. Muhammed Allah'ın fadly, Allah'ın rahmaty, biziň bolup berşimiz etjek bolsa Hudaýda bize zat ýok. Ondan şu taýdan Şolar günäkärçilikde ýagdaýda görýär ki, çep hesap bizlerden nagadarlary şu awal şoňa meňzeş özüni edipdir, soňram düşünişipdir, bilýäň. Şonuň hakynda tekepbür alamaly däl. Oşa suratynda şoň hakynda doga etmek gerek. O şolary, ýani şonuň özlerini ýigrenmeli, bolup berşini ýigrenmeli ýani. Etýän günälerini ýigrenmeli. Ama çep hesap ki şoň özi geljekde bir gawy adam bolsun, biziň alýan tekepbürimiz gerekli Hudaý Taala bizi tutsa-da tutanmaly ýani. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.